Türkmenistan'ın Milli Howpsuzlyk Ministerligi şu ýyl Aşgabatda geçiriljek halkara sport ýarışlarynyň öňünden ingliz dilini gowy bilýän studentlere şugulçylygy taýýarlaýar. Azatlygyň Lewapdaky habarçysynyň sözlerine görä Türkmenabatdaky Seýitnazar Seýdi adyndaky Türkmen Döwlet Mugallimçilik Institutunyň talipleriniň arasyndan saýlanyp alynan ýaşlar Aşgabata uradylyp halkara sport ýarışlarynda aýlyksyz terjimeçi we git hökmünde ulanýarlar. Aýdylmagyna görä taliplere daşary ýurtlardan gelen türünleri berk ýerlamaga, olaryň telefonlarynda video ýazgy etmezliklerine, surat almazlyklaryna gözükçilik etmäge we gören esiden zatlaryny degisli edara gysagly habar bermäge taýýarlaýarlar. Mahama geçen hepdäniň 1-nji gününden bäri institutda taýlanyp alynan 75 talip bilen okuw ýygnaklaryny geçirýär. Olary akylly telefonlarynyň käbir inçe tilsimlerini öwredýärler diýip institutyň mugallimläriniň biri habarçymyza gurrun berdi. Howpsuzlyk aladylar sebäpli atlandyrylmasyzlygyny soran mugallimiň sözlerine görä terjimeçi we git bolmaly studentleriň wezipesi daşary ýurtlardan gelen türgünlerden esiden zatlaryny gylyny gaçyrman habar bermeli we olary şäherde diňe öňünden keskitlenen ýerlere alyp barmaly. Bu ýagdaýlar dogrusynda Mahamanyň Lewap welaýaty boýunça idarasyndan we Seýitnazar Seýdi Mugallimçilik Institutundan resmi kommentariýa almak başartmady. Dünýäniň iň bir ýapyk ýurtlarynyň biri bolan Türkmenistan ýurda barmaga ruhsat berilenleri berk gözükçiliginiň astynda saklaýar. Türkmen howpsuzlyk gulluklarının daşary ýurtlaryň ýanyna hamany git hökmünde ýürüti şugullary berkidýändigi barada ozal hem habarlar peýda bolupdy. 2017-nji ýylda Aşgabatda geçen ýapyk binalarda we söwüş synoty boýunça 5-nji Aziýa oýunlaryna gelen günwatarly habar beriş terişleriniň wekili. Her bir jurnalistiň ýanynda iki sany syýahatçylyk ýol belediniň berkidilendigini, olaryň Mahamadaky öz kuratorlarynyň öňünde günde 3 geze kasabat bermelidigini, ýaşyrman açyk aýdandygyny, azatlygy anonimlik şertinde gurrun beripdi. Ol akkreditasiýa ruhsaty berilen jurnalistleriň köpsüne hatda ýarışlary suraty almaga we video düşürmäge ruhsat berilmändigini, özlerini paýtagyň daşyna çykmagyna, isleýän ýerlerine gitmegine hem ýol berilmändigini aýdypdy. Galy berse-de şol pursat oýunlaryň guramaçylary bu çäräni söhlelendirmek üçin daşary ýurtda jurnalistleriň ençemesini çagyran bolsalar hem soňu bilen olaryň bir näçetiniň akkreditasiýasyny elinden alypdylar. Şu ýyl Türkmenistanda geçirilmegi göz öňünde tutulýan halkara sport ýarışlarynyň arasynda 6-11 sentýabr aralygynda geçmeli tenis boýunça Davisin kubogynyň bir tapgary, şeýle hem 13-17 oktyabr aralygynda geçmeli velatrek boýunça dünýä çempionaty hem bar. Emma bellemeli ýeri Türkmen häkimetleri bu halkara ýarışlaryny koronavirus pandemiýasy sebäpli durly sport şäherleriniň sol sanda Tokiodaky Tomsk Olimpiýa oýunlarynyň ykbalynyň doly kesitlenmedik döwre geçirmegi planlaşdyrýarlar. Ýatlatsak ilk başda 2020-nji ýylda Türkmenistanda geçirmegi göz öňünde tutulan durly halkara ýarışlary pandemiýa sebäpli olaryň guramaçylary tarapyndan başga sene we başga döwletlere geçirilipdi. Ýagny futsal boýunça Aziýa çempionatyny Kuweytde geçirmek, şeýle-de samba boýunça dünýä çempionatyny Serbiýada geçirmek kararyna gelinipdi. Şol bir wagtda mundan bir hepde ozal Türkmenistanyň saglyk ministri Nurmuhammed Amannipesov şu ýyl Aşgabatda eşek ýarışlary geljek daşary ýurtda turganlaryň onuň öz sözü bilen aýdylanda ýokunç kesellerden goranmaklary üçin olara sanjym geçiriljekdigini, munyň üçin hem hemme zerur serişdeleriň bardygyny öňe sürdi. Prezident Gurbanuly Berdimuhammedow hem ýurtda ulanmagyna ihtiýar berilen Russiýanyň Sputnik V tanjymyny göz öňünde tutup, ýurtda bellige alynan tanjymyň bolandygyna garamazdan daşary ýurtda turganlaryň beýleki öňüne arys tanjymlaryna ýa-da beýlik serişdelere isleginiň bolmagynyň mümkindigini, soňa görä-de daşary ýurtdan geljek turganlaryň saýlamagy mümkinçiliginiň bolmalydygyny aýtdy we bu tanjymlaryň ähli görnüşleriniň mugat üçin ediljekdigini ma'lum etdi. Sol bir wagtda ýurdun öz içinde COVID-19 alamatlary aýtlar degisli bejergini almakda, keselhanalara ýerleşmekde, gerekli dermanlary satyn almakda, kä halatlarda hötdesinden gelip bilmeýän kynçylyklar bilen ýüzbe-ýüz bolýarlar. Türkmen resmiýetleri ýurtda koronawirusyň iki ýagdaýynyň hem resmi taýdan hasaby alynmagandygyny öňe sürmegine garamazdan, ýurtda barha köp adamyň wirusy ýolugýandygy, ondan helak bolýandygy barada maglumatlar gowuşýar.